Bir sabat günü İsa buğdoyluň arasından geçip barýardy. Onun şähertleri ýolly barýarkalar buğdoy başlaryny yolmaga başladylar. Fariseýler İsa: "Seret, näme üçin olar sabat günü qadagan iş edýärler?" diýdiler. İsa olara: "Dawud bilen ýanyndakylar aç hem mätäç galanlaryna. Siz Dawudyň näme edenligini asla okamadyňyzmy? Ol baş ruhany Abiataryň döwründe Hudaýyň öýüne girip, hödür çöreklerini ýedi. Ýanyndaklary hem berdi. Bu olar üçin qadaganny, diňe ruhanlara ruhsat berilenni" diýip jogap berdi. Soňra İsa olara: "Adam sabat günü üçin däl, sabat günü adam üçin yaradyldy. Şonuň üçin insan ogly hatda sabat gününiň de hökümdarydyr" diýdi.